Düşürýän seni. Tans etjekmi goşgy aýtjak? Şu gürleşip duralymy? Bol onda gürleşiber. Näme aýtjak? Ejeň bilen gürleşýäňmi? Hä, başga. Gürleş. Aw näme ýüzüm görüp, ýüzüm görüp öýtýäňmi? Bar-da başga biriniň başga, başga gyzyň ýüzüni görüp gelersiň-dä. Näme sen meň ýüzümi görjek? Meň ýüzüm näme ta oýnatgymy? Başga gyzyň ýüzüni görüp geläý bar. Menden başga gyz ýokmy? Bar, şo, şo gyzyň ýanyna gidip şoň ýüzüni görüp geläý. Näme men baş menden başga näme gyz ýokmy? Gyz köp-ä. Hawa. Şäherlerde köp-ä. Näme köp dälmi? Azmy? Men ýaly gyzlara batyr-a. Bar şoň bilen git-de ýüzüňi görüp gel. Näme men sen näme ýüzüňi görer ýalyk, ýüzüňi görer görkezer ýalyk oýnatgymy? Başga gyzlary oýnatgy diýýä. Duzlasana diliň bilen. Bar, duzlar häzir. Bar, bar akylly, bar akylly. Senden başga gowurýan ýokmy? Men seni gowuramok, näme? Bilip goý diýsene şony. Bilip goý. Tiz wagtyňda ýap goý. Men sen başga gyz ýok meň gala. Bar-da, seň sözüň gerek däl maňa. Seň owadan sözleň gerek däl maňa. Seň owadan sözleň gerek däl. Sözüňem owadanam däl. Başga ýüzüňem gap-gara. Ýüzüňem oglana meňzänok. Söýemok seni. Ýok, aý bir. Utanýaňmy ýa beý diýmäne? Hawa. Näme, men sende näme oýnap duruşýaňmy? Boldy, seň sözüň gerek däl, öçürdik. Doýdum senden. Doýdum men senden. Gaýdybam jaň etme. Gaýdybam jaň etseň, dawaý.